Ine. Wa bulat ýagşy. Köne dostlar şular. Maňa bärde fanar tutdy. Fanar görüler ýaly. Ay. Radnoýlar da Her kimiň dostlary bardyr, çagalyk dostlary. Äý, oglanlar, gullukda tapan dostum da bular. Ýalňyşmaýan adam ýok. Rabota. Ýalňyşypdyr. Öwrüldi ýaly, öwrenişdi geldi. Alýaň dämi? Mekanata Kola napitogynyň ekspert hökmünde tanalýar. Iller aýdym aýdanda bir çaý suw içse, gyzgyn çaý içse, Mekan kola içýär. Bu ýaly bu ýaly kola içip aýdym aýdyp bilýär-de. Şonuň üçin Mekanyň iň gowy napitoklarynyň biri Ýöne men kola, muny ýene bir-de türkmene mahabatlandyrmadym. Ýok, sen mahabatlandyrma hiç hili ýagdaýda. Dogry zady aýt Mekan jan. Mahabatlandyrmak gerek däl. Hakykatdan iç, tagamynam aýdaý. Öz türkmen önümimiz berzeňňi. Be, diýseň gowy okan Hudaý bar. Hem gowy, hem peýdaly. Suw çeşmäň suwy berzeňňi. Şo diýende. Şu nädip öwmelidigini bilemok şu wagt. Dogrymy aýdaýyn bu nämedi? O öňki döwrüň gara Şo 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 şony şoň tagamy şoň gelýär. tagamyny berýär, şoň tagamyny berýär. Hany mundan bir ki Bir kilo gidýär öýüňe, barýar. Ýo, dostlar dogrymy aýdaýyn hakykatdanam gowy kola ekeni. Men kola kän içýän Barlap dogrymy görüň, aýdaýyn. Hawa, gowy içiň bolmaz. maslahat berýän hakykatdanam kola gowy ekeni. Ine boldy on halka duz berjek bütin halka. Waý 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 beresim gelip ugrady menä gyzym eýýäm. At gulagyň jüp bolsun, ilden üýtgeşik bolsun. Iň kiçijik sowgadyň ýatmaýan pommah bolsun nätdim. Aý waý-eý, at gulagy il getir, şeýlemi? Hana goňşy-golamym getir. Iň kiçijek sowgadym, hana aňyrkyja körpeje eltim getir. Onda şu zatlary daşaber gudajan, biliňi berk gurşawer. Eger gurbuň çatmasa bar-a sen ýeňsäň gaşawer. Agyl doly guzymyz bar, mäläp, molap duran gölämiz bar, köşeklije düýämiz bar, Halady geçdi bilgil Gülşat jan. Biziň bara Mithun Çakraborty ýaly oglumyz bara. Waý Allajan biziňem Aýşwary ýaljak gyzymyz bar. Hawa. Hä. Şoň üçin bizem bara sen alty altydan ýazsaň biz 36 dan getirýäs. Waý Hawa. menem Sen on ikiden ýazsaň biz 24 den getirýäs. Menem eýýäm yrlyp ugradym. Bolýa gyz siziňki hany zat geçiriň ondan görübereris galanynam. Bolýa. Genjem nähili bolupdyr tagamy? Owadan. Gözelligem bir zat degýär. Meniň size bir soragym bar. Şu deňizi görýäňizmi? Aňyrsy görnenok saýtçylar. Eger şuny, şu deňizi siz sungat diýip hasaplasaňyz. Aňyrsy görnenokda sungatyňam. I eliňizde-de birje gaýygyňyz bar. I bir adam sygýar şoňa. Şo adamy alyp siz şo gaýykda deňizde ýüzmeli. Kimi saýlardyňyz? Siz eýýäm uly ýola gidip barýaňyz. Eýýäm siz hem ynamyl, hem adamkärçilikli, hem bir hakyky ýürekgül sungat işgärini saýlamaly bolýaňyz. Onuň üçin gowuja pikirlenip aýdyň. Eneş Rejepowany saýlardym. Wow, Eneş Rejepowa. Bah. Sebäbi bar-a, sungat hökmän çylşyrymly ýollardan ýöremediň sungatda. Sungatyň bir näme diýer, agramy duýulmaýar. Sungada kynçylyk bilen barsaň, şoň agramam, şoň netijesem şonda bolýar-da, agramda, kynçylykda bolýar. Eneş Rejepowa ol zenan hili hem şol zenany men sabyrlylygam görýän, paýhaslygam görýän, akyllylygam görýän. Sungatyna söz ýok. Bilemok, Eneş jan, adamkärçiligem, pes pälliligiň özi bir zada degýär. Gaty dogry. Sag bolsun. Şu demir döküm diýen brend her kime mahabatyny ynananok eken. Ýer ýüzünde şularyň glawny ofisi bar diýä Türkiýede. Şolaram ýylda bir gezek mahabat etmäge rugsat berýärler we mahabat edýän adamam gaty bir uly jogapkärçilik bilen seredilýän eken. Demir döküm. Köp sag bol ikinji ýylda-da mahabatyňy maňa ynananyň üçin. Minnetdar. Bulaň hiline-de, dizaýnyna-da we söz tapaňoga ana şoň ýaly bulara şu ugurdan işleýänlerem berekella diýip elini galdyrýar. Demir döküm siziň üçin täzelikler dökün dökün. Rabotaýym. Ine Kerim halypa çal sazanda diýip ine gowy muzykalny dukan açypdyr. Gutly bolsun halypa. Sag bol. Höwür köp bolsun Allajan näme. Ýaş ýaş sazandalarymyz bir ezber elli sazanda bolup gitsin şu taýlaryň bir instrumentlerini çalyp. Sizem näme elmydama bu ýaşlaryň arasynda halypa bolup gezmegiňizi tüýs ýüregimden arzuw edýän. Indi täzeje pianinoda bir aýdym aýdyp göräýeli halypa. Gitdikmi? Aýdyň ýara yşgynda ereýän meňzär aýa Nar ýaňak bezeýä ol dildara Aýdyň şirin janym Awara Ýürek zara Erkim ýok sabryma Gelse ýara Nur paýlap ömrüme Zülpi tara Bagladym ömrüm men intizara Bakanda gara gözleri doňup Duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün Gerdenimde daşany men Bu halyma seret Razy bolaý ýürek ýanyp dur Bakanda gara gözleri Doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün Gözlerinde garany men Bu halyma seret Razy bolaý ýürek ýanyp dur Razy bolaý ýürek ýanyp dur. Sag bol halypa. Janyň sag bolsun. Näme magdynyňam ugruna bolsun. Söwdaň bolsun Allajan. Diňe türkmen toýlarynda ýarap dursun. Köp sag bol Üstünlikler geleniňe. arzuw edýän. Sesiň elmydama türkmen toýlarynda ýaňlansyn. Köp sag bol geleniňe. Näme elmydama şu çal sazanda dükanynda o geljek ýaşlar o siziň sesiňizi eşidip nesip bolsa ýaş ýaş aýdymçylarymyz sazandalarymyz gelip çal sazanda dükanyndan gowy gowy saz gurallar saýlar diýip umyt edýäs. Saňa-da köp sag bol. Sag bol halypa. Sylagyňa. Sag bolsun. Sag bol.